Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşyýas. Şugun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu resmi namalaryň taslamalarına hemde bir näçe meselelere garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary ve şu ministrler kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder we käbir meseleleri aralyp maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa meclis tarapyndan alınıp bolýan işler barada habar berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegi we döwlet baýdalygynyň döwretmeginiň 30 ýylyga münasibetli şu ýylyň maý aýyna güdümlütlen çäreleriň meýilnamasyna laýyklykda Milli Geňeşiň halk maslahaty, jemgyýetçilik birleşikleri hemde döwlet tüzümleri bilen birlikde alma amaly maslahat geçirildi. Döwletimiziň durmuş ykdysadyň ösüşiniň ileri türýän ugurlaryna nazar alynıp, hukuk bunyadyny döwre baplaşdyrmak boýunça işler dowam edýär. Häzirki wagtda maliýe ykdysady we beýleki tüzümleriň hünärmenleriniň gatnaşmagyna bir näçe ministrliklerden hemde senagatçylar we telekeçe birleşmesinden ýurdumyzyň Sewda Senagat idarasyndan talgytlar hakynda gümrük kodeksi, daşy ýurt maýy goýumlary hakynda kanunlary kämilleşdirmek boýunça gelip gowşan teklipler öwrenilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewa söz berdi. Babaýew milli kanunçylyk kämilleşdirmek we döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp bolýan maksatnamalaryň işler barada maglumatlar bilen çykyş etdi. Häzirki wagtda iş toparlaryna durmuş ykdysady, demokratik özgertmeleri öňeýletmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmaga, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny we halkara awraýyny artdyrmaga gönükdirilen kanunçylyk namalary seljerliýär, hem de olaryň üstüne işlenýär. Hıdısanna halk maslahatynyň agzalary, mejlisiň deputatlary, Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň hemde talgyt müdirliginiň hünärmenleri talgyt hakynda Türkmenistana daşy ýurt maýy goýumlary hakynda, kärhanlar hakynda, paýdary jemgyýetler hakynda, lizingler hakynda, telekeçilik iş hakynda kanunlary, üýtgetmeler we goşmaçylary girmek hakyndaky kanun taslamalaryny taýýarlamak bilen meşgullanýarlar. 13-nji maýda Aşgabatda Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýanyň parlamentary forumy hemde dinanlaryň dialogy ýokary guramaçyk derejesine geçirildi. Halk maslahatynyň agzalary wagda düşünür şäherlerine işe gatnaşýarlar. Köpçülik bilen habar berişleri işlerine ýygyzly çykyş edip, hormatly prezidentimiziň alyp barýan özgertmeleriniň ýurdumyzyň halkara başlangyçlarynyň hemde kabul edilýän kanunçylyk resmi namalarynyň mazmunyny we ähmiýetini düşündirýärler. Hormatly prezidentimiz kanun çykaçylyk babatda tejribe alşmaga, demokratik hukuk döwletini ösdürmegiň ýoluny Türkmenistanyň taryhy tejribesi hemde häzirki döwürde gazanan üstünlikler bilen halkary jemgyýetçiligini tanışdyrmaga ýardym berýän parlamentary gatnaşyklaryny mundan meýilekde giňeltmegiň zerurdygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda maýy goýumlarynyň özleşdirilişi, bu doklarda tenagat kärhanlarynyň işe girdirilişi we täze iş orunlarynyň döredilişi barada hadabat berdi. Şu ýyl öýrümçilik we durmuş maksatly iri deskalaryň 52-sini işe girdirmek meýilleşdirilýär. Yanvar-aprel aýlary aralygynda düýpli maýy goýumlaryny özleşdirmäge bölünip berilen serişdeleriň 59 göterimi durmuş maksatly binalaryň we 41 göterimi öýrümçilik maksatly deskalaryň gurulşygyna gönükdirildi. Häzirki wagtda işiň şu görnüşiniň netijelerini ýokalandyrmaga gönükdirilen toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Iqtisadi işleriň görnüşleriniň sanyny artdyrmak we pudugy sanyl gomy giňden onaşdyrmak boýunça Türkmenistanda amala aşyrylýan çäreler bilen baglykda geljekde de öýrümçilik hemde hyzmat edişi goýumlarynyň täze kärhanlaryny döretmegi, höwüslendirmäge, amatly işgirlik gurşagyny kemale getirmäge, şeýlekim idara kärhanlary döwlet tarapyndan belgi almak ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen işleriň alınıp barmagy gözüňde tutulýar. Şeýlekem vice-premier ministrler kabinetiniň 13-nji maýda geçirilen mejlisinde talgyt ulgamyny döwrüň taraplarına laýyk getirmek hemde Türkmenistanyň salgyt kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçylyk ýerdirmek boýunça hormatly prezidentimiziň beren tapşyrygynyň ýerine ýetirişi barada hadabat berdi. Şoňla baglykda Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan degişli ministrlikler we puduklaryň durunuş idaralary bilen birlikde alınıp bolýan seljeriş işleri barada maglumat berildi. Onun netijeleri boyunca bir näçe teklipler taýýarlandy.
Hormat prezidentime de hatap etdiňler, milli salyk syýasatynyň netijeliginiň köp babatda döwletiň ykdysadynyň durnukly edişine kesgitleýändigini, halkymyzyň durmuş derejesini ýoklandyrmak üçin goşmaçy mümkinçilikleri dürüdýändigini bellädi. Şoňla baglanykda degişi kanunçylygyň kämilleşdirilmegi we salyk tugamynyň döwre baplaşdyrylmagy ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryny durýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premieri salyk kodeksiniň maddalaryny ýene dergedek düýpli seljermegi, üýtgetmeler we goşmaçylary degişli düzümler bilen alalaşmagy hemde doly işlerinden soňra ministrler kabinetine garamagy bermegi taşyrdy. Sonra vice-premieri döwletiň maliýe terişlerini netijeli ulanmak maksady bilen görülýän çäreler barada hatabat berdi. Ýa-da kuwatda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durumjy ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasyna laýyklykda 2023-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň ýurdumyzy durumjy ykdysadyny ösürmegiň esasy ugurlarynyň we maýy oý maksatnamasynyň taslamalaryny işläp düzmek bellenildi. Şoňa baglanykda degişli kararyň taslamasyny taýýarlamak işleri amal aşylýar. Şonda ministerlikler, puduklaryň durunuş idaralary we häkimlikler tarapyndan zerur bolan hasabatlary we maglumatlary bermegiň düzgüni hemde möhleti anyk kesgitlenler. Gözüňlüklerin ägli terişler we maliýe ykdysady görkezler ministrler kabinetiniň başçylygynyň degişli ornmasarlarynyň laraşlar. Maliýe we ykdysadyýet ministerligine teljerler, statistika baradaky döwlet komitetine garalar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň 2023-nji ýyl üçin baş maliýe meýilnamasyny düzmäge hemme taraplaryň oýlanjykly çemeleşmegiň mümkindigini çekip, hödürlüğünün teklifi makullady. Hemde vice-premieri bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanyl Omarkaly ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier Neftka toplumyny täze kärhanlary we iş orunlaryny döretmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şeýle hem toplumyň kärhanalarynyň, desgalarynyň sany hemde täze desgalaryň ulanmagy berilşi, işgal birlikleri we ýalňyç energetika toplumyna goşmaça iş orunlarynyň dürüdülşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Öýrümçi kuwatlyklaryny peýdalanmagy ýokalandyrmak, täze iş orunlaryny döretmek üçin durumça geçirilýän toplumlaryň çäreleriniň möhümdigine vice-premieriň ünsini çekdi we bu gurda degişli tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier täze kärhanlary hemde iş orunlaryny döretmek boýunça geçirilýän çäreler Obajak we Daşky Şoğurmak ministrliginiň maksatlaryny ýürüýte hasabyndan çykdyjlar tölemek hakynaky çözüdüň taslamasy barada hatabat berdi. Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezinde Obajak we Daşky Şoğurmak ministrliginiň buýrmasy tasyna halkara atçylyk ýokary kömektebiniň hemde atçylyk ilmi öýrümçik merkeziniň binalary gurulýar. Şoňla baglanykda 2020-nji ýylda bir iki desganyň ulanmagy berilmegi bilen täze iş orunlary dörediler. Hasabatyň başyna bellençäli döwrewap köpürli traktorlaryň, goçekici enjamlaryň we kultivatorlaryň ikinji we üçünji tapgyrlarynyň gelmegi bilen baglykda bir tenkeleri durandyrmak üçin täze iş orunlaryny döretmek meýilleşdirilýär. Ýurdumyzda goçu we beýlik obaz wekillerine ýydyk etmek, şeýlegem gallaryna taýýarlyk görmek işleriniň dowam edýändigi barada hasabat berildi. Ýa-da kuwatda degişli ministerlikler we puduklaryň durunuş idaralary tarapyndan Obajak we Daşky Şoğurmak ministrliginiň maksatlaryny ýürüýte hasabyndan öňüm öndürjleri ýerine getirilen hyzmatlaryň hemde goýberlen haritlaryň hasabynyň müçerine berilýän ýeňilligiň ýögedin dolmak üçin taýýarlanan resmi namlar seljerildi. Şoňla baglanykda vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna Obajak we Daşky Şoğurmak ministrliginiň maksatlaryny ýürüýte hasabyndan çykdyjlaryň töleglerini geçirmek baradaky çözgüdüň taslamasyny edildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ilkinji nowatda oýsanagy toplumyny okunly ösürmegiň wezipelerini çözmek bilen baglanyşykly döwlet syýasatynyň möhüm ugurlaryny bellädi. Döwlet başçylarymyza degişli çözgüde gol çekip, bir resmi namadan gelip çykan wezipeleriň ýerine ýetirişini gözegçilikde saklamagy üpçün etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier täze tenagat kärhanalarynyň işe girdilişi we täze iş orunlarynyň dürüdülşi barada hatabat berdi. Vice-premier döwlet başçylarymyza gözegçilik edýän düzümdäki ministerliklerde we puduklaryň dolanuş idaralaryna hereket edýän kärhanalaryň sany hemde olaryň hasabyna durýan wezipe birlikleri barada giňişleýän hatabat berdi. Hyzgysanyna geçenliň degişli döwürlen deňeşdirlerine täze iş orunlarynyň sanynyň artanlygy bellenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler.
guruluşyk senagy toplumynyň öýrençik kuwatyny pogtalandyrmak nukdaýynazaryndan ýylatyň iş bilen üçinçiliginde täze öýrençilikleriň döredilmeginiň möhümdigini belledi. Soňra vice-premier Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrawyna gurulýan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezini ulanmagy tapşyrmak üçin görülýän taýýarlyk işleri barada hazabat berdi. Häzirki wagtda bu ýerde alınıp barýan guruluşyk gurnama işleri tamamlaýyş tapgyra gadam basdy. Dolandyryş we öýrençik toplumlary guruldy. Öýrençik bölümlerine esasy enjamlar guruldy. Alınıp barýan ähli işler bir gözükçükde saklanýar. Öňde barjy tehnologiýa enjamlaryna hyzmat etmegiň we olary talaba laýyk awatlamagyn başarnyklaryny öwrenmek maksady bilen merkeziň hünärmenleri daşary ýurtlarda hünär ýokarlandyryş okularyny geçdiler. Energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezleriniň ulanmagy berilmegi, ýurdumyzda hereket edýän elektrik stansiýalarynyň enjamlaryny awatlamagy, tarp edilýän wagty azaltmagy we ýurdumyzyň ýokary derejeli hünärmenleriniň taýýarlanmagyna ýardam berer. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, elektroenergetika pudugynyň mühim desgazynyň işleriň bellenlen möhletine laýyklykda dogry tamamlanmagyna we açyş dawrasynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegine bir gözükçüligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Glyzowa söz berdi. Vice-premier täze senagat kärhanalarynyň işe girdilişi we täze iş orunlarynyň dürüdülüşi barada hatabat berdi. Şeýlekem Ahal welaýatynyň Qaqa hemde Babadyhan etraplaryna ýokary tehnologiýaly iri dokma kärhanalarynyň işe girilmegi bilen köp tanly iş orunlarynyň dürüdülýäni aýdyldy. Bayram alçagaryndaky dokma toplumyna ýüňüpligini öndürýän öýlemçiligi, daşoğul paýta girme fabrikinde agaç we izolasiýa süreçlerini öndürýän öýlemçiligi döretmek boýunça işler alınıp barýar. Hususy ýolgamy ösürmekde berilýän golluglaryň netijesinde häzirki wagtda tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan bir näçe tenagat uğurly kärhanalar işe girilip, olarda goşmaça iş orunlary döredildi. Soňra vice-premier Türkmen halkynyň bayramyna hemde Türkmenistanyň sewda toplumynyň sergisine taýýarlyk görüşi barada hadabat berdi. Bu wagtda iş maksatnamasy taýýarlandy. Oňa laýyklykda 29 maýda hali dokma we sewda puduklarynyň ötüşine bagşlanan serginiň Türkmen halçyk hyzmatyna gadyr goýýanlaryň bütün dünýä assosiasiýasynyň maslahatynyň halçyk ýerliň ýylary tiýirlamak dawrasynyň hemde medeni köpçülikligiň çäreleriň geçirilmegi meýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen il halarynyň halkymyzyň ruhy we medeni gymmatlyklarynyň umumy keşfini özüne jemleýän bahaly gymmatlykdan aýtdy. Kadimi döwürlerden bäri we ençe masyrlaryň dowamyna ençe ustatlyk talap edýän büýük çalışmalar hemde agyr hünäriň sirlerini ustat gelin gyýlar nesilden nesile geçirip biziň günlerimizde çenli getirdiler. Döwlet başlarymyz milli halçyk pudugynyň gazananlaryny dünýäde wagt etmek işinde her bir geçirilýän forumlaryň eýilýän möhüm ornuny we ähmetini belläp, şeýle çäreleriň türkmen öýrenmelerini dünýä bazarlaryna mundan meýlekde öňe ilerletmäge, ýurdumyzyň öňüm öndürjüläriniň bäsişige goýuplygyny artdyrmagy gönükdirilmeligini belledi. Hemde vice-premier olary ýokary derejede guramak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier gözükçü edýän medeniýet ulgamyna işleriň ýagdaýy, şolsana Türkmenistanyna 2019-2025 ýyllarda tanlyk saýat ösürmegiň konsepsiýasynyň we ýurdumyzda tanlyk saýat ösürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ýerine getirilişi, şeýlegem täze kärhanalary we iş orunlaryny döretmek hemde Türkmen teatrsynyň odatly teatr festivalini geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hadabat berdi. Medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işlerini kämilleşdirmegiň çäklaryny, olaryň maddi enjamlaryň bünýadyny döwre waplaşdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça degişli çäreler geçirilýär. Vice-premier 21-25 maý aralygyna Türkmen teatrsynyň oty teatr festivalini geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berip, onuň çäklaryny paýtagtymyzdaky teatrlarda dürli sahna oýunlarynyň görkeziljekdigini, teatr toparlarynyň ýol başlarynyň hemde dürejik işgärleriň gatnaşmagyny, iş maslahatlarynyň geçirijekdigini aýtdy. Festivalin açyş dawrasynyň barşyna sanly urgam arkaly daşary teatrlarynyň ýol başlarynyň we dürejik toparlarynyň çykyşlary gödüňe ötülýär. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna festivaly geçirmegiň meýilnamasy güdürlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işlerini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň döwrüň taraplaryna laýyklykda ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň ähmetini bellemek bilen bu wagtda vice-premier anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz teatr festivalini guramak bilen baglanşykly hödürlenen meýilnamany makullap, bu çäreni ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi, ýurdumyzyň teatrsynyň oturan gazananlaryny hemme taraplaryň açyp görkezmegi tapşyrdy.
Hormat prezidentimiz şeýlekem ýurdumyzyň ýokary gazananlary barada gurrun berýän türkmen halkynyň milli däp desturlaryny, ruhy dünýäsini ýeňden açyp görkezýän täze tahna oýunlaryny döretmegiň zerurdygyna üns çekip bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýewa söz berdi. Vice-premier täze kärhanlar we idaralar açmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça alınıp bolýan işler barada hadabat berdi. 2022-nji ýylda bilim terbiýeçilik idaralarynyň saglyk goraş, sport, beden terbiýesi aldyş we beýleki durmuş maksatly täze desgalar açylyp ulanmaga berler. Munyň özi tutuş ýurdumyz boýunça müňlerçe täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer. Soňra vice-premier 2021-2022 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli umum bilim berýän mektepleriň uçurumlarynyň gatnaşmagyna soňkyjaň hemde Aşgabat şäheriniň günü münasibetli dawarlary geçirmäge görülýän taýýarlyk işler barada hadabat berdi. Bayramçyk dawarlary garaşsyzlyk binasyna hemde Akyr vilayatynyň Göktepe trabynyň Azgant owasynyňky 27-nji orta mektepde Berdimuhammed Annaýewiň heýkeline gül leselerini goýmak şäherler bilen başlanar. Şol gün ýurdumyzyň ähli orta mekteplerine halkyň arkadagy zamanaty şygary bilen bayramçylyk dawarlary guralar. Türkmenistanyň döwlet çerkiniň öňündäki meýdançyda köpçülikliň dawarlary guramak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gözüm nutlayan dawarly çäreleriň maksatnamasy makullady. Hemde olaryň iň ýokary guramaçyk derejesine geçirmeginiň mümkindigini belledi. Munyň özi uly durmuşa gadam basýan ýaş türkmenistanlylaryň aňyna soňkyjaň dawarasy barada iň ýakymly ýatlamalaryň galmagyna ýardam berer. Ýokary ruhlentik ýagdaýyna guraljak dawarlar ýaşlarymyzy täze üstünlikleri ruhlandyrar. Olaryň ata watanymyza sevgisini has artdyrar. Ýurdumyzyň mundan meýlekde güllä besmeginiň beýikligine, ahlasy lehme çekmäge höweslendirir diýip hormat prezidentimiz bogurdy, vice-premiere degişli taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedowa söz berdi. Vice-premier ilki bilen hormat prezidentimiziň ýençe meýilleriň dowamyna diplomat hökümini bitarap watanymyzyň daşary siýasat ýörelgesiniň durmuşa geçirilmegine, daşary ýurtly hyzmatdaşlar, şol sanna awrel halkara guramalary bilen oňun gatnaşyklaryň ösdürmegine uly goşun goşýanyny belledi. İki tarap bilen hökümetary toparlarynyň türkmen tarapyndan başlygy bolmak bilen döwlet başlarymyz netijeli döwletara töwda ykdysady we medeni ansanperwer gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça maksady gönükdirilen işler geçirdi. Şoňa baglykda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň putrandyrylmagyna uly goşandy üçin hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň fermany bilen dostlyk ordeni bilen syýraglandy. Vice-premier döwlet başlarymyzy bir ýokary syýrag bilen tüýsürekden gutlap, oňa berk jan saglyk hemde watanymyzyň we halkymyzyň beýikligine amala aşyrýan giňerimli işlerine täze ajaýyp üstünlikler arzu etdi. Hormat prezidentime de gutlalar hemde hoşniyetli arzular üçin minnetdarlyk bildirip, bizilaga Türkmenistana we onuň halkyna tüýsürekden hormat goýmagyny şany hökümine hemde diýip bolan türkmen rus dostlukly we hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklarynyň miýdemezliginiň aýdyň alamaty hökümine garýanyny belledi. Şeýlegen biziler gahraman arkadagymyz tarapyndan başlanan ýurdumyzda bilent halkara awrany getiren paragatçyk süýjülükli daşary siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň subutnamasydyr. Soňra vice-premier intellektual ýetişlik ulgamyna daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şoňa baglykda 2020-nji ýylyň dekabr aýyna kabul edilen Türkmenistanyň intellektual ýetişlik ulgamyny ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň gelip çykan wezipeler çözmekde ýürütülýän halkara guramalary, hyzmatan intellektual ýetişligiň bütün dünýä guramasy hemde Ewraziýa patent guramasy bilen hyzmatdaşyň giňeldirilmegine möhüm orun degişdir. Şu ýogurlar bilen baglykda degişli teklipler hödürlenildi. Şol teklipleri durmuşa geçirmek ýollaryny maslahatlaşmak üçin şu ýylyň maý aýyna Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 21-nji maýyna çykaran kararyna laýyklykda döredilen intellektual ýetişlik obýektlerini goramak ura boýunça Pugdagary toparynyň nowatdaky mejlisini geçirmek teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, intellektual ýetişlik ulgamyna awrel halkara guramalar bilen hyzmatdaşyň gösterilmeginiň Türkmenistanyň daşary strategiýasyny ýurdumyzyň häzirki zaman dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna üstünlikli goşulmagyny üpçün etmekde, öňde barjy sanlyk hemde maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny iş ýüzüne ornaşdyrmak boýunça daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary putrandyrmakda uly ähmiýetini belledi. Döwlet başlarymyz hödürlenen teklipleri makullap, vice-premiere bu gurdaky toplumlaryň işleri ýerinde dowam etmegi tapşyrdy.
hem de bir ulgamda ingowy dünýä tejribesine öwrenmegiň, hyzmatdaşlygyň degişli kanunçylyk, hukuk bunyýadyny sazlaşdyrmagyň, onuň halkara öňlerine laýyklykda mundan meýlekde kämilleşdirmeginiň möhümdigini belledi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew täze kärhanlary we täze iş orunlaryny döretmek boýunça amala aşyrýan işler barada hadabat berdi. Ýa-da wagtda agentligiň idarasynda hojalyk we paýdalar jemgyýetleriniň bir näçesiniň hereket edip, olarda täze iş orunlarynyň döretilendigi habar berildi. Türkmen Demir Ýolları Agentligi tarapyndan ýük tiplavozlarynyň, Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan ýeňil awtologlaryň we keçe awtobuslaryň tatyn alınmagy, vilayetlerde ýolagçy awtomobilleriň hemde awtoturganlyk meýdançylarynyň, şeýlekem KAMAZ kysymly awtologlar üçin okuw we teýen hyzmat merkeziniň gurulmagy bilen täze iş orunlary dörediler. Türkmen Hawa Ýolları we Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentlikleri tarapyndan täze hawa gemleriniň tatyn alınmagy hemde deňiz gemleriniň gurulmagy maksat edilýär. Bu bolsa goşmaçy iş orunlaryny döreder. Türkmen Agatnaşyk Agentligi tarapyndan agatnaşyk liniýalarynyň we tanly awtomatik telefon beketleriniň giňeldilmegi, posta hyzmatlarynyň täze görnüşlerini ornaşdyrmagy, Akal vilayetinä pudoň işgärler üçin ýaşaýyş ýaýlarynyň hemde döwrewap duranyş binasynyň gurulmagy bilen täze iş orunlarynyň döredilmegi meýleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ulug we agatnaşyk ulgamna döwletiň iri meçörde maýy goýumlarynyň goýulýanyny, şoňa görä ulgamyň kärhanalarynyň öýrümçi kuwatlyklaryny artdyrmalydygyny, täze iş orunlaryny döretmelidigini belledi we bu gurda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime meclise gatnaşyp dönüp şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna maliýeleşdirilmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna ýurdumyz boýunça özleşdirilen düýpli maýy goýumlaryň möçberi 7,18 milliard manada deň boldy. Pudoklaryň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak we sebitleri durnukly sürüp ilatyň ýaşaş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak boýunça işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Döwlet tarapyndan uly möçberde maliýe ferişdeleri bölünip berilýär. Şu döwürde täze belligi alynan hojalyk subyektleri 490 sany bolup, sebitler boýunça täze döredilen iş orunlary 1662 wezipe birlige deň boldy. Pudyk ýolbaşçylar tarapyndan belli bir derejede işleriň alınıp barylýandygyna garamazdan, pudyklar we sebitler boýunça ýerine ýetirilmeli işler, amala aşyrylmaly çäreler we öňümizde durýan wezipeler köp. Ýurdumyzda toplumlaryň özgörtmeleri durmuşa geçirmek bilen bir hatarda milli iqtisadiyetimiziň senagatlaşma derejesini ýokarlandyrmaly. Sany iqtisadiyeti we sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy işçileşdirmeli. Dünýä tejribeleriniň esasyna tebii baýlyklarymyzy netijeli peýdalanyp, milli iqtisadiyetimiziň beýasleşe ukyplylygyny hassa artdyrmaly. Kiçi we orta telekeçiligi ösürmeli, hemde amatly işewirlik gurşagyny döretmeli. Pudoklaryň maýy goýum işçiligini ýokarlandyryp, içerik we daşarky maýy goýumlaryny giňden çekmek boýunça netijeli işleri alyp barmaly. Türkmen halky çeksen rahmet, ýagar rehnet diýär. Şoňa görä de pudoklarda maýy goýumlaryny netijeli özleşdirip, döwrewap önümçilikler işe girilmek, şäherlerdir, owalarda, hatda çet ilatly ýerlerde hem goşmaçy iş orunlaryny döretmegi dowam etdirmek. İlatymyzyň ak yürekden we ihlasly zähmet çekmek üçin ähli şertleri döretmek. İlatyň hal ýagdaýyny mundan beýlekde gowlandyrmak biziň esasy borjumyzdyr. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň meclisinde bir näçe meselelere seretdik. Pudoklary ösürmäge gönüktirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şonuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany ulga marhal meclisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňize berkjan saglygyny, maşgala we dançylygyny berkarar watanymyzyň güllap ösmegi ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýärin. Sag bolun.
Türkmenistan'ın prezidenti buyruğu gol çekti. Resmi näme laýyklyqda Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedowyň başçylygyna Türkmenistan'ın degişli wekiliýetiniň agararyna 2022-nji ýylyň 19-njy maýynda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine gulluk iş saparyna gitmäge ruhsat berildi. Şugun Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyna amal aşyrdy we şo ýerde hormatly mehman hökmünde Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysady sammitine gatnaşdy. Hemde iki taraplaryny duşklaryň birnäçe taňlaşyrdy. Kazan şäherine uğramak üçin ýerden gahrman arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa mendiline geldi. İr bilen Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedow paýtagtymyň halkara howa mendiline gelip, bu ýerden Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyny ugrady. Kazan şäheriniň halkara howa mendiline Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyny Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanov we beýleki resmi adamlar mehirli garşyladylar. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Kazan şäherine bolmagyň şäherlerine Russiýa Islam dünýäsi Kazan Summit 2022 13-nji halkara ykdysat sammitiniň bilelikde sarp etmegiň ykdysadyty halalyň umum peýdasy mowdugy boýunça mejlise gatnaşdy. Onuň barşyna gahrman arkadagymyz çykyş etmek bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentine Volga Bulgariýasynyň Islam kabul etmeginiň 1100 ýylygyna başlanýan bayramçyk şäherlerine çakylyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Mehriban arkadagymyz foruma gatnaşyry üzlenip Russiýa Islam dünýäsi halkara ykdysat sammitiniň Kazanyna geçirilmeginiň Russiýa bilen Islam dünýäsiniň ýurtlarynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we özara düşünşmegini puturandyrmakda Tatarstana aýratyn ornuň degişligine aýdyň şaýatlyk edýänini bellädi. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistan'ın Tatarstan bilen munun meýlekde işen gatnaşyk etmegi, hyzmatdaşyň gerimligi ýeňeltmegi gözüňe tutýanyny tasdiklap, munun taraplaryň uzak möhletli beýleklere ýurdumyzyň we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky döwletleri gatnaşyklarynyň strategiýasynyň ýürürlerine laýyk gelýändigine anan bildirdi. Yurdumyzyň Saglyk we Derman Senaty ministriniň guramagyna paýtagtymyzdaky enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş almy klinik merkezinde bilim ministriniň guramagyna Mawtumuradynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şerekeme paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine geçirilen hoşallyk maslahatlary işen heyetinde wesendi. Gahrman arkadagymyzyň bu merkeze gelip alınıp barlayan işler çağanyň saglygy bilen gyzyklanmagy hoşallyk maslahatlarynyň esasyny düzdi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda çağlaryň sadaşlyk ötüşini ýola goýmak, şolar wagtda eneleň saglygyny gorumak we berkitmek uruna döwlet tarapyndan ýygydylar aladylýar. Bu ýürürlükleri durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýany urlarynyň biridir. Saglyk goruş ulgamynyň ötüşi lokmançylyk kömeginiň häzirki zamany ölçeglerini, ýurdumyň däpleriniň we gadananlarynyň dünýä tejribesini utgaşmagyny, ilatyň saglygynyň gorulmagyny toplumlaryň çemleşme bilen urukdurlýar. Bu ýagdaý degişli urdaky ötüşlemede üpçünedýär. Degişli urda beren sepketlerini eýlenmegini gahrman arkadamydan paýtagtymyzdaky enäniň we çağanyň saglygyny goruş almy klinik merkezinde bolup, alınıp barlayan işleri çağlaryň saglygy bilen gyzyklanmagyna aýdyň ýüze çykdy. Bular barada aýtmak bilen maslahatlara gatnaşyjylar degişli urda amal aşyrylýan işler üçin hormatly prezident bilen hoşallyk bildirdiler. Ma'lum şeýle halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky arada şeýle köpçüliklerini beden terbiýe sagalyş hereketini höwetlendirmek aýdydarly durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Çağlar baradaky arada olaň sagdan bilimli bolup ýetişmegi ýurdumyz üçin uly gymmatlykdyr. Dünýä we daşary ýurt önüme önerjörüň täze kemili enjamlar bilen üpçünedilen döwre we lokmançylyk merkezleri ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň milli we dünýä ölçeglerine raýatlykda ukunly ösýäniňe aýdyň şaýatlygy edýär. Saglyk bilim ulgamyna geçirilýän giňerme çärelen hemmesi döwlet adam düşünür diýene şygarda öz beýan tapan täze taryhy döwrüň esasy wezipelerini amala aşyrylmagyny ugradyny.
Şeýlekeme jemgeçilik gurumlaryny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kerdeşler arkaşyklarynyň milli merkeziniň Mawtumladynaky ýaşary guramasynyň merkezi geňeşiniň Sagly Guruşyga Derman Senaty ministrliginiň birlikde guramagyna 18-nji maýda Gahrman Arkadamydan Aşgabatyň eneniň we çaýganyň saglygyny guraş alma klinik merkezine barap bejerge alýan çaýgalara degişli lukmançylyk hyzmatlarynyň berilişi bilen tanışma münasibetli eneniň we çaýganyň saglygy geljegi nazarlaýan insan perwer başlangyçlaryny döwrüp gadamlar atly hoşarlyk maksady geçirildi. Ýokary netijeler almak şanly senelere münasibetli geçirilýän ýarışlarda esasy güdipelen birini urlýar. Bu ýagdaý sport beýatçylarynyň gyzykly bolmagyny üpçünedi. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň welnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarışlar üstünliklere betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň ýaşlar romasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň biletde guramagyny ýetkinjeklerin arasynda samba boýunça geçirilen ýarış kämilleşmek bagatda ähmiýetli boldy. Paýtagtymyzyň 1-nji urunaky ýarış gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Aşgabat şäheriniň 1-nji uruna voleybol boýunça geçirilen ýarış tejribeleriň artýanyny ýaşgar etdi. Ýarış tälimçileriň uly gyzyklanmasyna münasip boldy. Şuwlar sport beýatleşiklerine giňgerin berilmegi gaýratyny ähmiýetliler. Ol türgellere tejribe toplanmaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutynyň döredilmeginiň 10 ýyllyk münasibetli geçirilen ýarışlarda görmek boldy. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe öwrülýän ýarışlarda esasy wedipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň ukygyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarışlar geljekki üstünlikleriň ödendir. Sport beýatleşikleri hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Ýarışlar talip türgelleriniň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijeniň ödendir. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyzyň unaýatlaryna we paýtaxt Aşgabatda 19-nji maýda saat 20-den 20-nji maýda saat 23-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa berip Demirada kunmatardan telde sekundda 10-15 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 30-35 gradus kenarýa etraplaryna 22-27 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa berip bundan telde sekundda 9-14 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 17-20 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna adkem bulutly howa berip Demirada kundan telde sekundda 7-12 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna adkem bulutly howa berip Demirada kundan telde sekundda 8-13 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 19-24 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Daşuly vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa berip bundan telde sekundda 9-14 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 17-20 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtaxt Aşgabatda üýtgäp durýan burutly howa berip bundan telde sekundda 9-11 metre etýän şemal öwtür. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 31-33 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň maý aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň goşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlar ýaz pasalyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekeme häzirki wagtda howada tolan böreşikleriniň hadadan 6 törum artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýjek, oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agaz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär.
Howpsuz bolan 2 metr araçaga berja etmek elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ileşer bulary berk berja etseňiz ýylyň üstüne passanda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary paşamyz jemleýäs. Bir kadar döwrütiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär etýär. Ähli ötüşýän özününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şünür. Hoşsa bolun, izleýärler.